aya dönni. Yüzü mahı tavanım, gün ýaly aya dönni. Çarhollu nerdiwanım, gök paya paya dönni. Bir gün aşyk şow holly, gam gussasy çok holly. Her kirpiň okolly, gaşlaryň ýaýa dönni. Aşygy sallyň oda, goýdun gitdiň uýada. Güner ta berdiň wada, wagt geçdi, saýa dönni. Can galmady bedenne, yanar men ah edenne. Gözüm gelip gidenne, her günüm aya dönni. Mün sowdam bar bir başym, goýdum ilim gardaşym. Ağlamaktan göz ýaşym, joşgunly çaýa dönni. Yarın köňli çağ golly, aşyklar tutsa golly. Dalla yerim dağ golly, düz yerim gaýa dönni. İster men günne günne, ýyglar men tünne tünne. Her zülpüne bir benne, huy saýa saýa dönni. Dal pudaklar egilli, göçti bilbil dağılly. Akar sowlar sowully, çöl yerler çaýa dönni. Derman bolmaz Allaja, zat bermezler mätäje. Baýlar dönni gallaja, pakyrlar baýa dönni. Magta muly gezenne, halap kaysar düzünne. Gözel ýaryň ýyzyna, ömrümüz zaýa dönni.